Zebur 85. Kömek ve arassa yürek için doğa dilek. Davud'un doğası. Ya Rab, kulak koy maňa, jogap ber. Çünki men garip ve mätäçdirin. Janymy gora, men saňa sadyk. Özüňe bil baglaýan bendäňi sen halas eýle. Meniň Hudaýym sensiň. Ya Taňry, maňa merhemet eýle. Men uzakly gün saňa peryat edýärin. Sen şatlandyr öz bendäňiň kalbyny. Çünki saňa, ey Taňry, tapşyrýaryn janymy. Ya Taňry, sen ýagşy we geçirimli. Seni çağırýanlaryň baryna içilýärsiň sadyk söýgüňe. Ya Rab, kulak koy meniň dogama. Dykkat ber peryadymyň dat bidadyna. Muşakkatly günümde çağırýan seni. Çünki sen berersiň maňa jogaby. Ya Taňry, Hudaýlar arasynda sen kimin ýokdur. Seniň işleriňe taý geljek ýokdur. Ya Taňry, yaradan milletleriň ählisi gelip seniň garşyňda sejde ederler. Seniň adyňa şöhrat aýdarlar. Çünki sen beýiksiň. Ajaýyp işleri edýän hem sensiň. Diňe sensiň ýeketäk Hudaý. Ya Rab, hakykatyňda gezerim ýaly, maňa öwret. Sen öz ýoluňy. Seniň adyňdan gorkarym ýaly, özüňe bagla meni ýüregimi. Ya Taňry, meniň Hudaýym, tutuş kalbym bilen saňa şükür edýärin. Seniň adyňy elmydama tarip ederin. Çünki maňa bolan sadyk söýgüň beýikdir. Sen janymy ölüler dünýäsinden halas eýlediň. Ey Hudaý, tekebbirler garşyma galýar. Zalymlar topary meni öldürjek bolýar. Olar sen barada hiç oýlanmaýar. Sen bolsa, ya Taňry, rehimli, merhemetli Hudaýsyň. Sen giň göwünli, örän wepaly, sadyk söýge baý. Maňa nazar sal da merhemet eýle. Gujur gayratyňdan ber öz bendäňe. Keniziňiň ogluny sen halas eýle. Öz hoşamaýlygyňdan bir nişan görkez. Meni ýigrenýänler onu görüp utanja galsyn. Sebäbi, ya Rab, sen kömek etdiň. Sen maňa güwünlük berdiň.